Marada köp gatly jaýlaryň ýyladyş ulgamlaryna döreýän näsaatlyk jaýlaryny ýylatmak isleýän ýerli ýaşaýjylary öz başdak çykargy gözlemäge, tok peşlerini satyn alyp sowuk howaga garşy taýýarlyk görmäge ýeterýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 30-njy oktýabrda habar berdi. Çärjek köçesiniň uğruna ýerleşýän köp gatly jaýlaryň ýyladyş ulgamlary geçen ýyldan bäri awatlanmaýar diýip habarçy ýerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä ýerli ýaşaýjylar ýyladyş ulgamlaryna döreýän näsaatlyk bilen bagly jaý dolandyryş müdürliklerini arz edenliklerini ýöne öz şikayetlerine jogap tapyp bilmänliklerini aýdýarlar. Öý müdürliklerine ýüz tutdyk atapeni işläni ok bejeriň diýip aýtdyk diýip bir ýerli ýaşaýjy habarça gurrun berdi. Onuň sözlerine görä öý dolandyryş resmiýeti edarada ýyladyş üçin turbolaryň ýokdugyny aýdyp jaýlardaky ýyladyş turbolarynyň postlandygyny boyun aldy. Her kim özü üçin nädip günni görse görmeli diýip aýdýarlar diýip marly ýaşaýjy resmiýleriň aýdan sözlerini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy bu ýagdaý sebäpli ýerli ýaşaýjylaryň arasynda barbyr işlemeýän ýyladyş batereýalaryny satyp çykaryp olaryň deregine tok peşlerini satyn alýan adamlaryň bardygyny habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä ulanylan 7 gapyrgaly bir ýyladyş batereýasynyň bahasy 350 manat töwereklerinedir. Şeýle-de ýerli ýaşaýjylaryň käbirleri penjireleriniň sowuga çydamsyzlygyny, sowukdan gorunmak üçin penjireleriň ýüzüne kliyonka kakýanyklaryny aýdýarlar. Ýöne beýleki tarapdan şäher häkimetleri esasy köçeleriň ýolu seredýän penjireleriniň aladasyny edipdirler. Şäheriň esasy köçeleriniň ýol tarapdan görünýän penjirelerini plastik penjire bilen üpjün etdiler. Emma şäheriň uly ýoldan görünmeýän ýerlerindäki jaýlar gözgüýni ýagdaýda diýip habarçy Maradan habar berdi. 29-njy oktýabrda Türkmen Nokot News neşri Türkmenawatda we Marada 15-nji oktýabrda ýyladyş mögsüminiň başlananyny, ýöne ýyladyş ulgamlarynyň işlemeýänligini habar berdi. Şeýle-de neşir ýyladyş tölegleriniň ýyl-ýyldan barha ýokurlanýanyny habar berdi. Türkmenistan 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ýylatyň elektrik energiýasy, tok we suw bilen mugut üpjünçiligi doly ýatyryldy. Ýurdun şäherlerine köp gatly ýaşaýyş jaýlary köplenç merkezleşdirilen ýyladyş ulgam arkaly ýyladylýar. Jaýlaryň ýyladyş ulgamlaryny tebii gazdan peýdalanylýar. 2017-nji ýyla çenli tutuş ýyladyş mögsümi üçin 60 tenge töleýärdik. 2017-nji ýylyň 1-nji noýabryndan başlap ýyladyş tölegi kwartiranyň tutýan meýdanyna görä hasaplandy. 2017-2018-nji ýyllarda bir kvadrat metr üçin töleg 10 tenge möçberine boldy. Netijede bu 2 ýyl 5 aý dowam edýän her ýyladyş mögsümi üçin 12 manatdan töledik. 2019-njy ýyldan başlap bu töleg her 24 metr üçin 0,5 manata çenli ýokurlandy. 2018-nji ýylyň noýabr we dekabr aýlary üçin öňkü narhdan, soň bolsa täze narhdan hasaplandy. Munyň netijesinde bu ýyladyş mögsümi üçin 40 manatdan gowrak töledik. 2019-2020 ýyladyş mögsümi üçin bolsa 60 manat plus hasap kitapçasy üçin 1,5 manat tölemeli diýip bir Türkmenawatda ýaşaýjy Türkmen Nokot News neşrine gurrun berdi. Bu hasapdan çen tutulsa bir ortaça kwartiranyň mysalyna ýyladyş mögsüminiň 2017-nji ýyldan öňkü bahasy 3 ýylyň dowamyna 100 esse gymmatlady. AccuWeather howa maglumatlary saýtynyň maglumatlaryna görä şu günler Marada günnüzlerini +20 +26 gradus aralygyna üýtgäp durýan maýly howa gijelerini +4 gradus çenli pesa gaçýar.